Salam mehriban adamlar, yurdumuzda o dünyadaki täzelikler bilen tanıştırýan Türkmen portaly hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly hepdäniň täzelikleriniň şutanynda. Türkmenistanyň prezidenti owa hujulugyny ösürmegiň meseleleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy hakynda kararnama kabul etdi. Türkmenistana ähli halk bağ ekmek dawaratynyň çäklerini 632 000-den gowrak nahal oturdurdy. Aşgabatda Haýyr Tahabat gadnasynyň işini habar beriş serişdelerine giň işleýän şöhretlendirmegiň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň gowy ekişine girişildi. Aşgabatda Ýewropa Birleşiginiň we Merkezi Aziýanyň daşary işler ministrleriniň 20-nji duşuşy geçirildi. Halk maslahatynyň başlygy Arkadaş şäherine iş taparny amala aşyrdy we beýle habarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy atly kararnamany kabul etdi. Resmi namy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 61-nji umumy mejlisine parahatçylyk gurmak we parahatçylyk goramak gün tertibiniň çäklerini bir agızdan kabul edildi. 22-nji martda Türkmenistana ähli halk bağ ekmek dawarasy geçirildi. Onuň çäklerini durly agaç nahallarynyň 632 498 düýbe kelli. Täze agaçlaryň ekilmegi bilen bir hatarda ozal ekilen 2,126 milyon düýp bagy ýydak etmek işleri geçirildi. Şeýle hem dawara gatnaşçylar seýilgählari we tokoýzoglyklaryny arassalamak, abadanlaşdyrmak işlerini ýerine ýetirdiler. Ähli halk bağ ekmek dawarasyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda bilim ministrligine Türkmenistana öňürlen 142 000 san notebook kompýuterler satyn almak barada agdyberlik tilsimaty we aýdyn gijeler kompaniýalary bilen şertnama baglaşmagy ygtyýar berildi. Kompýuterleri 2025-nji ýylyň 1-nji awgustyna çenli bilim edaralaryny gurnamak hemde olara tehnika hyzmat etmek bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan 1-nji synp okuwçylaryna kompýuterler sowgat bermek Türkmenistana atly däbe urildi. Geçen ýyl 155 000-den gowrak çaga kompýuter gowşuruldy. 24-nji martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ata Halifoň hemde welaýetleriň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdun owa hojalyk toplumyna alınıp barýan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. İş maslahatynyň başlygyna vice-premier Ata Halif ýurdun owa hojalygyna dowam edýän mewsümleýin işler barada hasabat berdi. 26-njy martda gowy çekilişine başlamak boýunça taýýarlyk işlerine we buğday ekişiniň meselelelerine aýratyn üns çekildi. Döwlet başçyny agrotexnikanyň kadalarynyň berjaý edilmeginiň ähmiýetini aýratyn belläp, gowy ekilişine gowy taýýarlyk görmegi, buğdaýy ikinji gedek mineral dökünleri bilen imitlendirmek we ötüşdigini tutmak işlerini agrotexnikanyň kadalaryna laýyk geçirilmegini üçin etmegi, şeýle hem haşal otlaryň we ziýan berjileriň garşysyna zerur bolan işleri wagtynda geçirmek tapşyrdy. 24-nji martda Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy atly kararnamanyň kabul edilmegine bagyşlanan maslahat geçirildi. Maslahatyň işine hökümetiň agdalary, diplomatlar, halkara guramalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Maslahata gatnaşçylar ýurdun betaraplyk hukuk ýagdaýynyň halkara derejesinde 3-nji gedek tasdiklanmagynyň taryhy ähmiýetini bellediler. Kararnama Birleşen Milletler Guramasynyň parahatçylyk gurmak we parahatçylyk goramak gün tertibiniň çäklerini kabul edildi. Mukaddes Uradaýyna Saud Arabistanyň Aşgabatdaky ilçihanasy däp bolup gelýän agdaçar kabul edişligini gurady. Bu çäre medeniýetara dialog üçin möhüm meýdança urulyp diplomatik gulluklarının wekillerini bir ýere jemledi. Agdaçar çäresine gelenleri bu ýurdun işleri wagtlaýyn ananylan wekili Nawaf al-Rashid garşylady. Oňa Türkmenistanyň müftisi Ýalqap Hojagulyw we diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Mehmanlara Arap aşhanasynyň baý däplerini görkezýän dürli tagamlar hödür edildi.
25 martda Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howannarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Tahabat gadnasynyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýewanyň medeniýet toplumuna gödäwçilik edýän vitse-premier hemde ýurdun köpçülikligiň habar berişleriniň Wenan ýol başçylary bilen duşşugy boldy. Duşşugyň barşyna Haýyr Tahabat gadnasynyň döredilmeginiň 4 ýyllygy münasibetli geçiriljek parahatçylyk we ynanşmak ýaly çağalaryň hatirasyna halkara işinin ötüşatly halkara maslahatynyň guramaçylyk ýagdaýy we onu geçirmegiň ähmiýeti barada giňişleýin görüň edildi. 25 martda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Ilat gadnasynyň Türkmenistana täze bellenen ýurt boýunça direktory Çin we Ogbonanyň arasynda duşşuk geçirildi. Raşid Meredow diplomata ýurdun bu halkara düzüm bilen hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine gönükdirilen işini üstünlükleri we täze sepkitleri ardy etdi. Duşşugyň dowamyna taraplar özara hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini belläp, bu hyzmatdaşlygy mundan beýlek hem ösdürmäge ulalaşdylar. Seyitnazar Seyda adyna Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň biologiýa we onu okutmagyň usuliýeti kafedrasynyň mugallimi Diyar Ihtiyarow Özbegistan Respublikasynyň ýaşlara gollaw merkezi we Scientific Academy ilim barlyk merkezi tarapyndan guralan halkara bäsleşikde ýeňiji boldy. Ýaş alim bäsleşige Beýik Ýüpek ýolunyň ugruna ýerleşýän döwletleriň ekologik awadançylygyny berkitmek atly ilmi işini hödürledi. Onuň işi ilmi geňiş tarapdan bir agzdan makullandy we oňa ýokary baha berildi. 26 martda Türkmenistana her ýylky gowy çekişine badalga berildi. Ýurdun 5 welaýatynyň Ahhaly, Balkan, Daşoğuz, Lewap we Mar welaýatynyň ekarançylary agaltynyň ekişine köpçülikleýin girişdiler. Gowy ekişine başlamak dawarasy milli ýörüklülere laýyklykda geçirildi. İl-tilagly ýaşullar ýurdun awadançylygy barada dilegler edip, ekin meýdanlaryna ilkinji gowaça tohumlaryny atdylar. Soňra ýaşullar bu işi mehanizatorlara geçirdiler. Paxta ösdürilip ýetişdirmek Türkmenistanyň owa hojalygynyň esasy uğurlarynyň biri, möhüm eksport önümi we ýurdun dokma senagatynyň binýady bolmagyna galýa. 27 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ýewropa Birleşiginiň daşary işler we howpsuzlyk siýasaty boýunça ýokary wekili Kaja Kallasy kabul etdi. Duşşukda özara hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we onu ösdürmegiň mümkinçilikleri barada pikir alşyldy. Döwlet başçyny ýurdun Ýewropa Birleşigi bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklanma bildirýänligini belledi. 27 martda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyrdy we täze şäheriň çäklerine gurulýan dürli maksatly deshalaryň şekil taslamalary bilen tanışyp, degişli ýol başçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. 27 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministri Bagtyar Saýydow bilen geçiren duşşugyna ýurtlaryň arasyndaky iki tarapdaýyn gatnaşyklary ösdürmegiň möhümdigini aýtdy. Döwlet başçyny Türkmenistanyň Özbegistan bilen iki halkyň awadançylygynyň bähbidine strategik hyzmatdaşlygy puhtalandyrmagy ugur edilýänligini aýtdy. Bellenşýäli bu gatnaşyklar wagtyň synagyndan geçen midemet, hoş niýetli goňşuçylyk ýörelgelerini esaslanýar. 27 martda prezident Serdar Berdimuhammedow Merkezi Aziya ýurtlarynyň we Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat edaralarynyň ýol başçylarynyň nowatdaky duşşugyna gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen Täjikistan Respublikasynyň daşary işler ministri Şirojeddin Muhreddin kabul etdi. Duşşugyň dowamyna taraplar ýurtlaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň uzak möhletli hemde strategik käýfiýeti iýidigini kanagatlanma bilen bellediler. Türkmenistan bilen Täjikistan häzirki wagtda iki tarapdaýyn görnüşde hemde Birleşen Milletler Guramasy ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy, garaşsyz döwletleriň arkalaşygy Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy ýaly iri we halkara guramalaryň çäklerine hyzmatdaşlyk edýärler. 27 martda Aşgabatda Ýewropa Birleşiginiň we Merkezi Aziya ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň 20-nji duşşugy geçirildi. Gepleşikleriň esasy mowzugy geçen ýylyň oktýabr aýyna kabul edilen Ýewropa Birleşigi bilen Merkezi Aziýanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça 2030-njy ýyla çenli döwür üçin ýol kartasyny durmuşa geçirmegiň meseleleri bilen baglydyr. Duşşugyň dowamyna Ýewropa Birleşiginiň ýokary wekili Kaja Kallas we Merkezi Aziya ýurtlarynyň daşary işler ministrleri hyzmatdaşlygyň 5 esasy ugry barada pikir alşdylar. Siýasy dialogy çuňlaşdyrmak, ykdysady gatnaşyklary puhtalandyrmak, energetika we howa ulgamlaryna hyzmatdaşlyk, adamlaryň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmek we mobillik meseleleri.
Buxarest'te iş taparının dowamyna UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretary Çınar Rüstemowa Ruminiýanyň milli bilim ministriniň döwlet sekretary bilen duşuk geçirdi. Rumin tarapy bilim we ilmi gözleg ugurlaryna ýola goýulan hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagy we mundan beýlekde pogtalandyrmagy gyzyklanma bildirdi. Ministriň ornmasary Türkmenistanly ýaşlaryň daşary ýurtlarda okumak babatda Rumin universitetlerine saýlandygy üçin Türkmen tarapyna hoşallyk bildirdi. 28 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly hökümetiň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere garaldy. Ilki bilen mejlisiň başlygy Gulmanowa alınıp berýän kanun çykarjylyk işleri barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori gödäwçilik edýän düdümlerini alınıp berýän işler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçysyny hasabatlary dinläp, ýurdun durly toplumlaryna alınıp berýän işler bilen baglykda degişli ýol başçylary anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Döwlet başçysyny mejlisiň başyna Türkmenistana 2025-nji ýylda şaly öňürmek hakynda resmi nama gol çekdi. Şeýlede hökümet mejlisiniň ahyryna prezident Serdar Berdimuhammedow 30 martda orada bayramynyň bellenilip geçiljekdigini aýtdy. Hemde orada bayramyny bellemek we 30 martdaky dinç gününi 30 martda Duşenme gününe geçirmek baradaky permany gol çekdi. 28 martda Gurbanuly Berdimuhammedow adyna gowanarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sakabat gaznasynyň bejerişi işler boýunça vice-prezidenti Atabaýewa gaznanyň döredilmeginiň 4 ýyllygy münasibetli 29 martda Arkadaş şäherine geçiriljek parahatçylyk we ynançmak ýyly çağalaryň hatirasyna halkara işiniň öz şatly halkara maslahata gatnaşmak üçin Türkmenistana sapary bilen gelen Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňeşiniň başlygynyň ornmasary Inna Svitsenko, Iran Islam Respublikasynyň ýol we şäher gurulşy ministri Farzaneh Sadahy Malwajer, Hytaý Halk Respublikasynyň Samsun Len adynaky gaznanyň başlygynyň ornmasary Şen Beýle hemde Gazaqstan Respublikasynyň saglyk goraýyş ministri Akmaral Al-Nazarow bilen duşuklary geçirdi. Duşuklarda özara hyzmatdaşlygyň meseleleri we gaznanyň alyp barýan işleri barada pikir alşyly hemde halkara maslahatyň ähmiýetini üns çekildi. Türkmenistana Balkan, Mariya Ahal we Lewap vilayetlerine täze suwaraslaýyş we lagym desgalary işe girdildi. Ähli desgalary Germaniýadan, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan, Italiýadan we Türkiýeden dünýäwelli kompaniýalaryň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen enjamlaşdyrylanlar. Bu çemeleşme suw üçünçüligi we arastaçylyk ulgamlarynyň ýokary hilli ygtybarlygyny kepillendirýär. Dünya täzelikleri. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň odalky prezidenti Joe Biden we onuň aýaly Jill 2024-nji ýyly saýlawlarda ýeňilişden soň Demokratik Partiýa terişdeleri toplamak we oruny berkitmek üçin kömek bermäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler. Biden'a ýakyn çeşmeleriň habar bermegine görä, ol eýem Demokratik Partiýanyň milli komitetining täze başlygy Ken Martin bilen duşdy we partiýanyň meşhurlygynyň petelmeginiň şertlerini öz kömegini teklip etdi. NBC News'un soňky pikir soruşmasynda demokratlar gollaýanlaryň sany rekord derejede pete düşdi. Hasaba alynan taýlawçylaryň diňe 27 götermeýi partiýany golladylar. Ýaponiýada köpden bäri garaşylýan sakura agaçynyň gülleýän möhsümi resmi taýdan başlandy. İlkinji günler Eýem-Kochi we Kumamoto prefekturalarynda açyldy we bu ýerde agaçlarda 5-6 gülüň açylanlygy hasaba alındy. Bu adaty kanamiyinin gülleýän agaçlardan lezzet almak dawradynyň başlaýanlygyny suwd edýär. Ýaponiýanyň paýtagtynda güller henüz açylmady. Tokyoda Hanami resmi taýdan Yasukuni ibadatxanasyna ösýän Sameyyosuno görnüşli ýörýüti agaçyň güllemek bilen başlaýar. Däp bolşýaly agaçlar ilkinji güller peýda bolanyndan tahminan 1 hepde soň dogly gülleýär. 7 ýaşly Samyukta Narayanan eň ýaş tekvando tälimçisi boldy. Bu gyýdy resmi taýdan Guinness'in rekordlar kitabyna hasaba alındy we 7 ýaş 270 gün ýaşy bilen ajaýyp dünýä rekordyny goýdy. Onuň üstünligi barada habar jemgyýete garşyk täsir we reaksiýa göretdi. Käbir sosial media ulanjylar ýaş turgunyň zekinli we ajaýyp erjelligine haýran galdylar. Beýlikleri şeýle intensiw türgölleşik çağanyň saglygyny ýetirip biljek howpy barada howsala galdylar. Paryjyň ýaşaýjylary şäheriň 500 köçesini awtologsiz giňişlige öwürmek barada başlangyç boldular. Munyň öňünde piýada geçelgelerini giňeltmek, velosiped ýoldalaryny döretmäge we ýaşyl doglaklaryň sanyny artdyrmagy mümkinçilik göredi.
Bundan başga da avtolog duralgalarynyň sany 10 götürüm adatmak meýilişdirilýär. Beýik ýeňişiň 80 ýyllygynyň öňsüýresinde Belarus ýurdun gahrmançylykly geçmişiniň nişan hökmünde öz bolşly ýadygarlyk banknotalar we şaý pullar çykarmaga taýýarlanýar. Täze banknotalar Belarus halkynyň harby taryhyna we gahrmançylygyna bagyşlanan baý çeper bedegi bilen tapawutlanýar. Şaý pullar hem çuňur many bilen bedelipdir. Şaý pullaryň merkezinde ýurdun agdy birligini, owa hujulugyny we güllä ötmegini alamatlandyrýan bogdaý destesiniň güllörüň we asuda asmanyň fonuna Belarus döwlet tograk şekillendirilýär. Halkara alym ekspedisiýasy Antarktidanyň deňizleriniň düýbüni açyş etdi. Georg Altay bu ýalpaklygyndan ullukan iceberg bölünip aýrylgandan soň alymlar baý suwasty eka ulgam tapdylar. Deňiz düýbünde äpet deňiz möýleriniň, buz balyklarynyň, asminoglaryň, äpet merjelleriň we çuňluklarda ýaşaýan meduzalaryň dürli görnüşleri tapyldy. Bu açyş ekstremal şertlerde ýaşaýyşyň mümkinçiligi baradaky bar bolan almy garaýşlara garşy çykýar. Myanmada dürli çaklamalara göre 7,7 we 7,9 bal kuwaty bolan güýçli ýer titreme bolup geçdi. Seismologlaryň berýän maglumatlaryna göre ýer titremeniň merkezi Mandalay şäheriniň 33 kilometr uzaklykda bolup 10 kilometr çuňlukda döredi. Yer titreme 6,4 bal magnitudaly sartgyllar bilen gaýtalandy. Tebiği betbaççylygyň netijesinde şäheriň möhüm ýadgarlygy we nişany bolan taryhy Mandalay köşkü bölükli. Sport täbilleri. Garagum Tehrasynda Milli Bahar Bayram münasibetli rally raid boýunça ýarış geçirildi. Turgöller umumy uzuýullygy 143 km barabar bolan çylşyrymly ýolly Türkmenistanyň Kubogy ugruna bäsleşdiler. Bäsleşigiň netijeleri boýunça Türkmenistanyň Avtolog Sport Federasiýasyndan Nissan Patrol awtomobiline ýarşyn maksat Daňatarov Türkmenistanyň Kubogynyň ýeňçisi boldy. 24 martdan 17 aprel aralygynda Türkmenistanyna 2 sany möhüm çäre halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna hemde ýurdun betaraplygynyň 300 ýyllygyna bagyşlanan ýoldaşlyk hokkey oýunlary garaşylýar. Bu ýarşa 7 topar, şol sanda ýurdun öňki 10 gedek çempiony Galkan we Oguzkan, Şiir, Nesil watançy Merdana hemde birgi toparlar gatnaşar. Futbol boýunça Türkmenistanyň milli ýygyndasy Aziýa Kubogy 2027-niň 3-nji saýlamy tapgarynyň deslap oýununda Hytaý Taipeiinden üstün çykdy. D toparçydaky oýun 2-1 hasabyna tamamlandy. Ýeňjileriň düzüminde akalyň hüjümçisi Elman Tagayev we arkadagyň ýarym gorokçysy Ýazgyl Şurbanow tapawutlandy. Türkmenistan enniki oýuny 10-njy iýunda Taýland bilen öz öýünde geçirer. Hytaý Taipei bolsa mehmançylykda Sri Lanka bilen oýnar. Yer gelende bellesek, bu Türkmenistanyň milli ýygnasynyň 2022-nji iýununda Bangladeşiň toparyny ýeňeninden bäri geçirilen resmi oýunlardaky ilkinji ýeňçidir. Mehribanlar, size ýetirmeli bilen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web-saytyndan dolugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.